Illeriň çagasy bela ýaly-la. Diýip gyjyndyrdyň, okatdyň, eje. Bäsdeş edip illeň çagalaryna ejiz ýüregimizi beketdiň, eje. Iliň çagasyndan kem galmaly diýip, okadyk, öwrendik, gaýtdyk şähere. Dynçda uklaýarka iliň çagasy şygyr çyrşap ýetdik her bir sähere. Iliň çagasyndan kem galmaly diýip, giň şäherden işem tapyndyk, şükür. Kän öňe ozsak-da garşydaşlardan käte ýüwürdýärin kalbymda pikir. Eje, seniň diýýän ot deý çagalaň obada bakyp ýör sygyrdyr goýun. Her gün käbeleriniň elinden öpüp, halaldan ekläp ýör rysgally öýün. Seniň ogluň bolsa ozup olardan. Gyzgyn mähriňdenem gaýtdy üzülip, Her gezek jaňlaşsak gyzyl düwmäni basdygym gussalam gelýär düzülip.